40 yaşın döwregine bir aglom geldi bir wagt ýanyma. Gör ulkan adamlaryň bilen imanlaryny bilen ýaşap berişini. Ahunjan nidi men dädim enimi kan eziyet berýär bizim wezifamiz näme diýdi. O sen ýaşuly enin ma ýaşuly dädim madyr sen özüň ulkan adam bolupsyň. Hawa diýdi. Dädim he ore kan eziyet berýär. Ore ýadım, elzot ýadım, sew ýadım. Biz aýtdyk. Bir neçe güllep, näçe dogan bolsaň, dobatyra ezini saklaň. O dädiňiziň birme kadryny biler. Am ýerinden erseňiz inşallah köşýär, şonu etseňiz bolar inşallah diýdi. Bolýar diýdi. Bir neçe gün soňra şol adam gelip näme diýär? Ahunjan ezimiz getirdik diýe öýe. Bir gün ýetişmäke aglatdy diýär. O ezi näme aglaýar? Men dädiňizi ýürüme uýa diýip aýtýar. Yo men gitjik bilen kidim diýip aýtýar diýär. Allah verip birin ataha. Allah verip birin bir samsyň adam şu. Emme şeýli şu benne sowady da ýok şu denana. Bir owada bir guşyda ýaşap bilen adam. Emme zindigisiniň erzişini bilýär. Hudaý üçin ýaşamak bilen ýugurlukdyr bu adamlar. Ýok men dädimde ýürüme uýa oglunlym diýip aýtýar. Etmedik etme çık. Orsa orsun bir ömür ýaşapdyryň galanyny ýaşaýyn diýip gitdi diýär. Ekitdik diýär dädimizin ýa.